Ine, şeýle bir şahyryň setirleri bar. Maňa bu dünýäde köp zat gerek däl. Il deňinde öý-möwzarym bolsa. Uzakdan, ýakyndan myhman gelende gaşyny çytmaýan gül ýarym bolsa. Maňa bu dünýäde köp zat gerek däl. Güzeran görmäge hünärim bolsa, çagalarym bilen dynç alar ýaly tomus kölegeli telärim bolsa. Maňa bu dünýäde köp zat gerek däl. Didarlaşyp durýan dostlarym bolsa, kyn günümde derdimi deň çekişjek her sözi pent boljak hossarym bolsa. Bir-birigiň degnasyna degmäliň. Hoş söz küýsemeýän ýürek ýürek däl. Ilim abat, dur bolsa asmanym maňa şondan başga hiç zat gerek däl. On ýaşa ýetmäkäň hezil bu dünýä. Çägä togalanyp oýnabermeli. Obaň ortasyndan geçýän mes suwy eşiklu-eşiksiz boýlabermeli. On sekiz ýaşdakaň hezil bu dünýä. Gyzlar meňki diýip gepläbermeli. Gün-günden üýtgeşip gelýän günleri bir-biriniň yzyna sepläbermeli. 35 ýaşdakaň hezil bu dünýä. Arkaňa alada ýükläbermeli. Uzak ýola düşen ýolagçy deýin ýetjek menziliňi çäkläbermeli. Elliň alkymynda hezil bu dünýä. Entekler ýaşlygy ýatlabermeli. Süýji günler bilen başagaý bolup, ýyllardan ýyllara ätläbermeli. Altmyşdan, ýetmişden, segsenden geçensoň has hezil bu dünýä. Päklige kalbyňy oýkabermeli. Öwüt-ündew berip ýaş gelinlere şer işe başyňy ýaýkabermeli. Şeýdip-şeýdip, sallançakdan soňky deme çen, günleri arkaňda daşabermeli. Wah, asyl muň hezilsiz ýeri ýok eken, munda hezil edip ýaşabermeli. Indi bolsa ajaýyp toýumyzy gutlamak gezegi. Eziz goňşular, mähriban goňşular, Arzuw mikrofon size garaşýar. Sizem gelip şu goňşularyňyzyň toýuny toýlaşjak otyrsyňyz. Hemmäňize ýene bir ýola köp sag bolsun aýdýas. Indi bir ýürek arzuwlaryňyzam aýdyp berseňiz, sizden hasam hoşal bolardyk. Mähriban goňşular, Arzuw mikrofony size garaşýar. Goňşulardan soň owadan aýdym-sazlar bilen dowam ederis mähribanlar. Ýaşlara näçe arzuw etseňem az ýaly. Sebäbi ýaşlar şeýle bir gözel, şeýle bir ajap. Asuda asmanyň astynda şular ýaly toýlar goşa-goşadan gelip durmagyny Beýik Biribardan arzuw edýäs. Ýaşlara bagt, altyndan tagt. Elmydama saglykly durmuşda ýaşamagyny, agzybir ýaşamagyny, gelen gelnimize-de ody bilen girip, küli bilen çykmagyny tüýs ýüregimizden arzuw edýäs. Goňşular daşrak aralyklardan gutlaýarlar. Goňşular siziň gutlagyňyza köp sag bolsun aýdýas. Hä, aňyrdan gelýän ekenler. Köp köp sag boluň mähribanlar. Ajaýyp tansyňyz üçin Serdar Turjanow. Agam owazyň belent ýaňlansyn. Ine şu taýda häzir öýlenýän ýigdimiz Guwanç dostumyzyň agasy Perhat. Aga mümkin bolsa bir iki minut wagtyňy aýryp ýanymyza geläýseň. Toýuň gutly bolsun agam. Janyň sag bolsun. Gelen gelniňiz gazygynda garasyn. Elmydama gapyňa diňe toý diýip geleli. Ine şu gün aýdymçy zenanlar Perhat töre ine biz Seň dostuň bar. Dostuň Perman neressäň hatyrasyna jigisi Perhat töräň adyndan seň toýuňy gutlamana geldik agam. Janyň sag bolsun. Görjeň gowluk bolsun. Gapyňa elmydama diňe toý diýip geleliň. Güler ýüzüňem solmasyn. Ine daş töweregiň dost-ýarlaň garyndaş doganlaň. Goňşulaň seniň iň bir bagtly günüňe şaýatlyk edip dursun hemişe. Janyň sag bolsun agam. Görjeň gowluk bolsun. Diňe toýdan bolsun agam.